Balx vilayetinde zorluklu waqialaryň artmagynyň dowamında yerli çeşmeler bir türkmen yigiti Şordopa uluswallygynda bolan täze ölüm waqianyny habar berýärler. Bu çeşmelerin aýtmagyna görä, sişembe gün 14-nji sowr gün ertanyň saat 11-lerde Muhammed Yusuf ogly Aganiyaz atly İslam çoňgur ýaşaýjylary bir pajiali şekilde öldürilipdir. Ele gelen habarlara layıkta bu kişi Koçtepe kanalında güllükçilik etýär ekeni we maşgalasyny görmek üçin ýakynlykda üýüne gelipdir. Bu kişi sygyr bagyp ýörkä ýaragly hüjüm etilip öldürilipdir. Bul atılıp öldürülen türkmen yigitiniň ýakynlary şöyle diýip görüň berýärler. Aganyýazyň 7 sany çagasy we bir dana enesi bilen birlikde ýaşaýardylar. Wa munyň hiç bir döwlete bagly bir yeri ýokdy. Onku döwlet we häzirki döwletde degişli yeri ýok. Amma güllükçilik işi bilen işläp we gününi şonuň bilen görüp ýören bir türkmen ýigiti eken. Amma yaragly tüpeňli tarapyndan saat 11-de derýanyň garasynda atılıp öldürilipdir. Häzirçeli bu wakyanyň sebebi belli bolman. Resmi idaralarym bu barada nazar bermendirler. Mundan öňün Balx welaýatynyň Çarbelek uluswallygynda Kerim Palwan aga türkmeniň ýaş ullarynyň biri atılıp öldürilipdi. Bu wakialar welaýatda howpsuzlyk ýagdaýynyň erbetleşenligini aňlatyp, halkyň hawatyrlanmagyna sebäp bolupdyr. T24 habarçysy Abdurrahim Kerimi.